Atavay bilen ya aýyrsdyň diýe, özüňem diýe bäbe galjak diýen diýe, ilu näme pikir eder diýe maňa. Näme pikir etmeli? Näme atavay bilen aýyrşaňdan soň ölmeli adam, hawa, dünýäň soňumy düşünmeýän adam ma näme? Atavaýdan soň durmuş dowam eden okmy? Düşünmeýän adam. Barana birine ýaşsanym ma, ýene bir zat aýdyn, il günüň gepidip öňken sürünlük. Lan bir zat diýäýmesin, on diýäýmesin, sürünlük. Il gün gelip bir buhanka çörek bermedi maňa. Wagtyna ýaşadym olary. Indi hiç il günüň gepken maňa bildirýän ýeri ýok akylym. Düşünýärmi? Men öldürmüşüm ma, sen öldürmüşüm ma, maňa öldürmüşüm wa. Yeri gelen akıl satan bolarlar, ýöne yeri gelere hiç kimden bir buhanka çörek bolmaz. Düşünüp bildim akylym, çotka, ýasna, net o jogabyny alansyňyz diýip umyd edýän akylym.